Amcana den arşivini de ocadaydı. Ursana çeşane. Melusan ur. Yaş yıllarımın geçen yerdeyim. Gel. Öyüngöp. Ha bak. Aklım ertiriniz hayırlı goňýagdaýlaryňy turduňyzmy gep bar bugün. Bugün inşallah siz bilen gep edip bilerin diýip umid etýän. Bugün men şu sahypamda, şu meni görýän sahypalaryňdan dowam etýän 2 tane ul sahypamdan bir günlük dowam etjekler. Instagramda şu görýänimden, TikTokda da şu görýänimden dowam eder nesip bolsa. Men 2 tane sahypama käbirlerde TikTokda bar aýy. Premo efirim açacağım şimdi ben suratım koyup hey bolacak zatmış o küçük akağım utanın oydu utanın bırak. Bugün ecemi kıyıdka öyüne ekitmeni planına ya eğer bolsa nisip bolsa ova ecemin koğuşutlu kaka tarafta şuna ekitecek boş say o taydiyana bir hil şuna gideti geldi düğün şuna ekitmekçi inşallah. Qaradaşlar ýaly bugün sahypalar kiçik gepler uly bugün köpläk stories paýlaşarym bugün aktiv bolar ýöne diýişiňler şu krem gutordy qara gutoranlar inni kaýyle şul 150 manatdan şunu alın ondan soň gyzyp çarmalar hökman onu bilýän adamny neme gepler ulyp aýtdymy köpläk stories paýlaşarym bütün boş oturan gepçi joralaňyza, dostuňyza, gençlere emmetini boşrak bolsalar bugün men storiesymda garaşsynlar. Geppa garada oğullara çeni gitmeli. Şo gep nesip bolsa. Güneş krem balla kremle da. Biram elim titreýän diýip ýazýanlar, köpegiň asyl titreýän men elim ol tolgunup ýa-da başga zatlarna. Şu gün ara düş gördüm. Oy, düş gördüm diýme, neme diýär. Karaçy düşünde saçymy edilşler ýalydyp gün açýamşym. Allah'tan düşü aýtmalym däl boly. Ana şep gün açýamşym saçymy da şey dip neme diýen. Çekdirýän gara tutaýym da ha. Onuň ýalyk gyňaşdandyrýamşym birine. Ondan soň gülälega men üstümden ulýamşym dünýä. Saňa da aýdyp beren düşümde lay. Saçym şey dip çekdirýamşym ha. Onuň birine ýa gyňaşdandyrýamşym. Ana ýa-sen diýen düşüm däl boldur. Onuň wara gülýär düşdüýümde. Onuň soň wara garap gepiň aýtýary. Onuň menem ağlaýamşym gowum daňmady. Ana di bir ağlayan men gowdaňmadan özüm gowdaňýanda atyp. Onuň gülälegim sen zat oňarýanmy da atyp gyýgarýamşyn maňa durýdy. Ana gülälegim sen zat oňarýan da atyp men ağladýamşyn. Şo taýda şey diýär men dinne. Ana şo da ana wara mene gorkada inmi diýenlerim. Haydap şeydip alıp özümçe muslap çyklamam pütür zat bara onam alıp şeydip döndürüp gyňaşdanýamşym ol. Nirde uranyň näme maňa aýdaňa köp bilmiş zat beter ýarýamşyn. Ana sen maňa gownuň ýetene his dip ýene ağlap maskara bolup turdum maňa. Şeylem karay. Beýeni ýalar ho. Yok gyňaş nirden kelläňe hele ýitirak galan hämi? Geçýän dogry ma gyňaş. Şeylem. Emme gelmedi o işe rengastan yağdı Rengastan ayını ertesi ödedip bulayla içine yakıp deyip böyle oğur bulan haberim yok ayını. Yürü atan oyun hakkı deyin seni. Yürü tayyar mı sen? Yürü o vağı deli. Yok iyiydim akıtacak. Gel ay melek gel. Men arşiv sorun ýa-ni. Amcana den arşivini de ocadaydı. Ursana çeşane. Melusan ur. Gel ağayt bol gel çal. Kurtkan nerede? Elinde? Eline ken ecem'in telefonu. Yanmayın. Vur canım.
Hey, toplanman mı? Kılçarma. Kılçarma. Yaşlık yıllarımın geçen yerdeyip gel. Oyun öp. Ha bacı. Geç de Ece geç oyun arkadayım. Geç Ecem canın üyü. Ne hiç kim yaşaman. Kön öldür ha Ece. Oh. Ecem can. Ece. Gel, koyun. Gel. Ana oku. İçine koy lan kayına. Gir Ece. Bunlar var onu ya süper sayın Amerikalılar kovsa. Aboyla fakir ne diyeceğim. Ha valla. Amerikalılardan bunu. Mamamla koy. Neyse Ece 20 yıl yaşatmıştaydı. Yaşalman ağlarına. Zayla. Mamam zayla. Yok kızı kervanlar. Şu mamamın kervansı oldu. Ay melek. Min mamamın öyle. Ece, hek mamam, ne nanam ya? Lade jamurya mamam ularda. Gardırobun da ha? Ramon metti. Svaniyeden hem üstünü tasına koyaydın mı? Ha, o cayda bastırıp emmedadi yığınastırıp koydum tırınkileri. Dört gün avul meselere gidelim. Yan yettici yaktı böyle. Soğuktır öyle. Ay kıydım oyma onu işaret. Yo gelin çıra çağırlarına berliyene bilyen. Yöne şuma gelin de çaya geldik de hisse bermeliler ha. Bakka. Git berilmeden varsa rahat yoktur. Görmezse niye kılım. Abla getirip duruyorlar tonsuzlar. Bana aytma. Sorar ya da ayt deydi mi? Oy ne diyenler bermeliler ayt oturma. Uyudur aytma lerler diyen. Ne diyen var yardımdan çıktı diyen var. Şunun karası şeyden mi? Penyandır turayın hakkı. Ene saat giyce 00:26'da oğul şekerlere geldim. Batırtma pişirip beray deydim. Oğul şeker canan bela ayalak olup pişirdi. Ene çıktı. Oğul şeker canan. Oğul şeker senin çor edipsin ha. Ne? Suluca bu çorba olup dura. Oğul şeker. Oğul şeker. Ne biz şuna çorba ye üstüne kartoş koysan ana sosçuk. O şeker yağmur üveyecektim de. Evet, şunu bakara uğrattı sana da latisi. Sangri yapkasın. Bak uğrattı. Yine bir stapel var mı? Ha, bu içinde. Var kötü onun. Bir stapel da. Bak uğrattı. Yine yan gitmedin biz gelin çaya gittik. Coramlara gittim. Yumurta verip yedik. Su gitti mi kayol şeker gör? Ne. Gitti ha? Batırma valla bu içine batırma. Yo şu yan çemçe doğru da şu su. Kovudu da vah. Yok aylak gör kötü o şeker. Ne? Ne etti? Oluyor elbette lakalım. Ders gerek. Var. Bet. Çörek yok yani. Evet yardım ay bol yardımdan çıktı. Çörek. Çörek geliyor yol var getiriyor. O şekercan. Evi cema dikkatli seyredin. Bulaşın var ha eğnenler ki. Pijama seyredin. Dostasına seyredin anne. Beri komplekt. Burada var. Hani çaynağına seyredin. Ondan sonra görkün. Öbürüm yaptırılır komplekt. Mua seyredin. Falan sanma. Pala. Vay.
Gülelek dinle govar yan men düşünýän dogun kellende bir iş wadagyna teň men düşündüm. Ýöne indi her pijama çalşanda bularam çalşýarmy? Pijama. Ýöne bulara görä ginýärmi? Inte april valla göçende bilýän. Inte pijama paka goy. Normal mi? Aha. Bularım täze bu tosun. Yo inni bul sen takan sen. Ne bilýän. Bularım faýlanagan. Çalşdyrar. Man çalşyk bu maddela tutdaşman. Dinges komplektler. Wahay. O da komplekt. Beýän. Gynansak mı? Gow hereket mi kaal? Ağ bilem o gowy. Çaňa çene şola kenne görgüle. Solden tamam. Yine tarap çalşyk dursan gowmay. Bilem sorak görämese. Terip çakat koynele de wali. Yo bize inem pahirin kanşuwatam ulan pers ine mun kutçasına gelenne bilen geçemlerdäki. Ulan pers yok. Bulam şola kene. Mun garas alacak garas nesip bu. Men gymmadan şmarlan aptyr. Hiç tak gelmez hadi gelmez. Ben para kene. Selam. Yine de almam. Hadi bakma zil geldi divestim daha. o diye. Taşı neden varsmıyordun mu? Evet. Çikolata kanka vereksin. O satın şu komple. Geçen öyle reklam edelim. Şu. Ha, anlamayın sen lan. Ha. Renkler ha. Önemli. Görmek kılım. Şu var ana. Şunu alın, öyle yetiriyor, örtüyor, ya kovdu işler oraya, ertesi günüm hasıl böyle. Men aydayın size. Men aydayın. Ne? Deredin, fler. Yusuf hiç sat böyle yani, tutuş açaydı mı kalmış? Aç. Ne feresiz açayın, şunu. Ne? Fler çık, 2 adamlı gara, 200. 90 manat, bir adamlıgan 230 manat. Her türden 4 ştuk kaldı. 4 sadece kaldı, ondan sonra yine ne oldu? Şuğa ulay. Değil mi? Ulara mı? Ulara 240 manat. etmeden uçyanırlay bular. Mesela şuna mara ha. Ene görüp kalayım. Size mesela açık var mı? Ha bakacağım. 10 tane renk var. Ene gel akalım. Ene. Bir renk. 2 renk ne açabiliyorum bakasın? 300 manat. Komplek. Kolku diye. Yöne. Renklerim var. Ha dinle yöne mum var akalım. Padarkalık berýäňiz siz ömür her ýuwa düşer ne ýatlaýar da şu derece gowda. Sol peçekli 250 manat. Şu. Awa. Bu harfardan teredim. Birine padarkalık zat al kısmını bile. Teredim. Amma da çıksa da kaçtı baba bu gatlardan ay. Ene bahane çeşi. Bu firmadır. 1150 manat 2 adamlygy. Toyo firma bilenler bilýänler. Bilmeýänlerim öwrensin Türkiýede gaty bilinýän firma bul. Toýan gatlar diýip gaty üýt goşup gatlar. Şu barhatly mahmal bolmuşum şu gaty kän tatdym. Gaty üýt goşup owadan gatlardyr. Alyň allaryň gaýat islen zadyňyza da padarka diýip alkydaňyza da gaty del gatlar we bular. Ene muňam her hiljakra bular 2 adamlyk bir adam. 2 adamlyk. Buň bahasy näçe? 820 manatdan. Şu 2 adamlygy şu. Sen görelani. Ene. Göreýin. Aç gör koçak. Açan sen dongdura kılım. Dedim. Ene şu 2 adamlık mı elimdeki? Awa. Yana seyrettim o kaçtı sana. O da hakikaten meni alliýa da. Şunu meni allyp ýalvaryp durda ne bu maňalay. Mu kaçtı sana seyret. Näçe renk o? 6. 6 renk hem bar ene. Aklım meni neme öý alsam birden. Şunu ma padarka uğradaýyn kim alyp o da desse. Sağ olun. İçeride görülüp estilmek var. Tabakana açama? 650 manat. Like basayım mı bırakalım siz bana? Like basana. Dondurakılım. Şunun alanıda yadınızdan çıkarma akılım. Bu mu? Şeyle bak bilen eyyem brand satlan tapavdu vardır. Men size şunu aydık geçeyin ene. Seyredin. Almak için 863 50 10 nol var. Telefon belirler. Numara cana diyanın. Renklerim var ene. Ene renklerim var. Arkayın alıp bilýäňiz ene. Ne fiilsin? Koymadım. Täze da şulay.
Bakası 1150 yönü konuşuğu var. Arkayınca habarlaşın. Neme bilen safer bilen paktan qarşıqıdır men görkediyen datlam. Düşünürüp bilen makalım. Dede ho atla diysem, ho bir işlik atla gözüňe gelmesin. Bul pakta bilen atla qarşımıdır. Onu bilenler, bilýänler, alýan adamlar. Wa makalım. Söýün. Berede kılım. Şunu var ha, kars kovaladıp alın yine bir gerek. Ay diyanlarını yan alk gidenler näme dedi? Like basıp şerip like basýan şu var. Ilki gelip birini arkydyp soň ýene ikini almaga gelen klientler var şonýaly At goýdy. berip durman ulul firmalardan söp gittiler diýe adamlar. Seninki olan kıy şunça pul bersem onça ýokdy diýip diýana şu derece. Men dadım öp diýem. Akıl bahana aýtma. 730 manat. 730 manatdan he. Pakta bilen yine bir gede qaytarayan atladın qarlımı yumşacık bolýany. Ho kinolarda da atla baylar görýän hemmekşin öýünde ba bolan prostin pazazyany kemmegadi badyr. Daşary otellerde de şu kaçtı Şu vardı. hakyky. Ne göräýin arkaň renk görnüş kendir. Men mara Razmer. yine bara yine de öýden boyun battal bolup gitýänler. Onam aýdaly 2 kişiligemme 2 kişiligemme. Onam aýdýan. Basmasaňyz bara kıymyllan doga minne. Basıňda kıyın näler şo? Like ortaçygyna zatbady bir zatlar çyrşaşdyrýaňyz. Ondan soň ýene bir şunu ýalçaklar, oňa da basmaýanlar. Sag bol taňary ýalkatyn. Opşmadyň workadeýin men size. Ine, näme workadeýin täre? Ana adýalar şo mernaz ikfan ýatdaşdy bilen bile. Şunu alayım da. Yetsen alýan ki bar ýok, ikfan çekeli şunlar. Şunu almasaňyz, ökünürsiňiz, ananyň maňa. Şunu almasaň, ele suratda näme görseňiz, şunu alyň. Soň sehra şo alýany alypdym diýip soňam ýaşlarsyňyz şurada. 630 manat kadamlygy. Atgowdatdyr. Ene opşyp görkep çykaýyn, şurada atlamy. Uy, näme görketjek onan? Ayla. Toyda paylamana da soraýaňyz. Heme ardan mahadan çykýar. Hemem kaçtybasy gowdatdan çykýar. Plan toyda paylady bolen. Zat diýdirmeýän zatdyr şu. Tutuşmagan niýe dowam etmesine. 50 manatdan. Hawa, üssa ana seredin. Ýene näme görkedeliydi? Ene şulam täze. Ana. 1200 manatdan. 1200 manatdan balam ýene bir gerek. Aýdaly, pura torkan. Bular näme ha baylan, paşalan. Karalas, Hawa, edileri. Ana tapdyň seredin. Ene, şu paktan orkat. Gel. Ene, evet. Näme diýdim men size? Pakta bilen atlap garşymy diýdim. Gördüňmi? Men size ağlamaýan akylym meni hiç açanym. Pakta bilen atlap garşym bolany özüňi gowul ýapar. Sag ol.